Eger iki dişiň arasynda tagam galsa, çörek galsa, oň işgaly ýok diýýär. Şon suw diýerler bir ragyk madda diýýär, oň içinden geçýär diýýär. Emma dişiň ortasynda oňa sakyp ýa kuwat diýýär. Şoň ortasynda oýuk bolupda şu forum bolsa, ol dişiň arasy bilen hem ezlazy höküm fark eder diýýär. Hem ezlazy magna lugat ýüzünden parhy bardyr diýýär. Hop, indi ştada şol tagam bir o ýere giripde o-da ajin bolan bolsa, gaty bolan bolsa, şoňa meňzeş zatlar, ýa hindiň heleýleri sakyç çeýneýänmişdik, ýa sakyç ýalak meňzeş zatlar şu oýuga giripde ajin bolup gaty bolan bolsa, suwda özüne nüfuz etdirmeýän bolsa, Hanefi mezhepde şol dogry däl gusul diýýär. Ha birnäçe kitaplardan şutada delilleri bar. Munýetül Musalli haşiýesi bilen birinji jildinde 38-nji sefhasynda. Durrul Muhtar haşiýesi bilen Keşfül Istar birinji jildinde 29-njy sefhasynda. Fethül Kadir birinji jildinde 50-nji sefhasynda. Behrül Raýyk birinji jildinde 88-nji safhasynda. Indi şoň şoferim bola hamir-de bolan bolsa diýýä. Ýa durun diýýä. Ýa iriň tutup burnuň içine iriň tutan bolsa, o-da gatýan bolsa, şony aýyrmasaň gusul dogry däl diýýä. Agyz çaýkamak, burun çaýkamak farz diýdik. Ýa emmanyň küllüsine suw ýetirmek farz diýdik. Eger bir gylyň endazasy-da galsa, şonuň gusul dogry däldir diýýä. Ýa bagzy adamlaň iki dişiniň arasynyň fasylesi kän bolýa, ýa şoňa meňzeş zatlar bolýa. Şu forum meselen ajin bolup gaty bolan bolsa, suwda oňa nüfuz etmejek bolsa, onuň zady gusul dogry bolmar diýýä. Hop. Indi ştada ol ulamalar ki Hanefi mezhep muddei Hanefi mezhep biz diýip, ýene-de şu forum höküm berýä. Iki däne delil bar ştada. Biri zaruret diýip berýärler, birde haraç diýip berýärler. Hop, indi şuny aň etýäris biz gowja. Ondan soňra-da ýene bir ulamalar bar, şu öz ulamalarymyzyň içinde bar haşla. Olar öz ýanyndan özi kyýas edipdirler. Meselem, radiýadan-da şol gygyrdy şol adam. Kyýas edipdir, şu dişiň do oýugyny doldurma eýni misli jebiredir diýipdir. Jebire diýýäni ýara, şu ýaraň üstüne parça ýapmaklyga jebire diýýär. Eýni ýaraň üstüne jebire ýapýaň, oň etegini ýuwmak hajat bolmaýar, şu ýalak dişiňi-de dolduraňda etegine suw getirmek hajat däldir. Diýip istinad etýärler. Indi bärde-de akylyn, akylan-da gözlämizde şu dogry düşmeýär, şer'an-da dogry däl. Jebire diýenleri bir zat ki, gawy bolup özi gaçmagy mümkin. Jebire diýenleri bir muwakgaty zat. Gaçyp bilýär gawy bolakana. Emma oňa guýulýan maddaýa mahşuwa, Oňa guýulýan madda ki guýup doldurylýan, ol hemme zatdan-da gaty, hiç bir suw oňa nüfuz etmeýär. Indi biz hanefi mezhep bolsak, agyz çaýkamak, burun çaýkamak bize parz bolýan bolsa, şo madda-da guýulsa şoň düýbüne suw ýetmejek bolsa, nähili biziň gusulymyz dogry bolmaly? Oň ýazan ýazgyt ýazan Pakistandan okyp gelen aýdypdyr, meň dädem-de bir ulukon ulamalardan, Fetwa berýän ulamalardan şol şeý diýdi, Gahi şi oýuklara sowuk suw baranda, gyzgyn suw baranda agyrýa we ganaýa diýipdir. Oň agyrmaklygy, ganamaklygy ýara meňzeşdir, jebirä meňzeşdir diýip özi kyýas edipdir ahli. Äwwelinä şuň şerhen dogry bolmaýan illeti şiki, 900, 900 ýyldan soňra Kyýasyň gabzy baglanýar. Kyýas hiç kim edip bilmeýär. Mujtehidi kamil şu zamanda ýok. Şu bir roswaýy özi. Sen Ymam Agzama mugallet diýipdiň özüň. Nähili sen mujtehit bolup Ymam Agzamyň höküminiň üstüne höküm berýäň? Özi roswaýy şuň. Bir adam höküm berjek bolsa mujtehidi kamil bolmaly. Näme diýip Ymam Agzamdan tebiýet etýäň pes? Mujtehit diýenleri özi höküm berýän bolsa Ymam Agzamdan tebiýet etmeliler ki. Hop. Biýe bir mesele.